65-nji jelese Siret Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Her jelesede bir asli mowzu bolýar. Her jelesede bir asli mowzu bolýar. Otam şo bir mowzuň içinden de palança şaha gürrüň çykýar. Hemmesi gürrüň şol asli mowzuga baryp öwrülýär. Dini jeleseleň mowzusy asyl Allah Taalany tanymaklyk. Şol zaty mukaddese imanyň dogrulanmaklyk. Allah tebarek we taalanyň ynsan bilen etýän muhabbeti eger ynsan öz ynsanyýetine durubilse beter ulakan zat ýani. Kelime ynsan 5 harf diýýär-de. Elif wa, nun ma, sin ma, elif wa, ýene näme? Nun ma. Biz adama ta ogluň uşaklary. Allah tebarek we taala Rabbimiz Kur'anda Ya beni Adem, ey Adam ataň ogluň uşaklary diýip bizlere ýüzlenipdir. Ya eyyuhel insan diýip ýüzlenipdir. Ynsan kelimesi 5 harf. Biz Adam ataň ogluň uşaklary hakyky bir ynsan boljak bolsak, ki Hudaý Taalanyň ýanynda makbul boljak bolsak, azyndan az bizde 5 zat döremeli. Evvel elif gelýär, etiullah. Şu Allah Taalanyň aýdanyna görä bolmaklyk. Ikilenjiden nun ma, etaatez nebi. In sanna. Ýani Pygamber Hudaýyň sünnetine görä ýaşamaklyk. Üçlenjiden sin, salam salahiýetli bolmak. Ýüregiňde başdaky Allah Taala ýaradanlaryna hiç bir ýamanlyk bolmasyn. Ýagşylyk edip bileňak, ýagdaýyň ýok, maliýe kömek etmeklige, haýsy bir zatda sen okup mäzuriýetde. Emma ýok, ýamanlygyň bolmasyn. Biriniň öwe gidenine, biriniň bir magam getirenine, haýsy bir ynsanyň bir hoşluga ýetenine. Soňram näme? Soňram indi şu üçde üç zatda öz gawulygyň bar. Ha. Allah Taalanyň diýenini etmeklikde, pygamberiň diýenini etmeklikde, salam saýatly bolmaklykda. Indi özüň bir nemune adam bolup ýarsyň. Emma yzyna ýene iki däne keleme şo bilen kamyl bolýar. O näme? Ýene elif we emr märuf etmeklik. Soňra nun we nehiz münker etmeklik. Diňe özüň gawulyň däl, belki başdaki bendelere, Allah Taalanyň bendelerine gawulyk etmeklik ýani. Asıl insaniýet şo bilen kamyl bolýar. Allah tebarek we taala Kur'anda näme diýýär? Lillezine ahsanu fi hadihi dunya hasana. Gawulyk eden adamlara şu dünýede gawulyk bar diýýär. Gawy bolan adamlar diýmeýär Hudaý Taala. Lillezine hasanu. Gawy bolan adamlara şu dünýede gawulyk bar diýmeýär Hudaý Taala. Lillezine ahsanu diýýär. Gawulyk eden adamlara gawulyk bar diýýär. Gawy kätmim bolmaly. Gawy kätmim bolmaly. Eger biz gawy bolup-da gawulyk etmesek biz heýwanlardan pes bolýar ýani. Şon heýwan öz enesine hem gawy hem gawulyk etýär. Süýt berýär, süýtden ýogurt bolýar, ondan ýag bolýar, tana berýär, ahyrda da öldürjek bolsaň öldüren bol ony. Onça taýda Allah tebarek we taala Kur'anda şol bendeleri ki bende bolup başarmapdyrlar, Hudaý taala dogrudyp başarmapdyrlar. Allah taala şonuň hakynda ulaike kel enam, heýwan ýaly şolar diýýär Allah taala. Bel hum azal, heýwandan pes şolar diýipdir Hudaý taala. Näme diýip, şon öze gawy de. Eýesine de gawulyk eden ak. Özi gawy de, eýesine de gawulyk eden ak. Onu şu taýdan aýtjak bolýanym. Ýani dini jeleseleň mowzusy asla Allah tebarek we taalany tanymaklyk. Imanyň şol zaty mukaddese dogrultmaklyk ýani. Allah taala nagt almy göňde. Şu wagt biz güne 3 wagt nahar iýýäs. Sofanda nahar şam iýýäs. 3 wagt iýmit iýýäs-de. 4-5 wagt iýip bereli de bar. O hesap et ýeriň ýüzünde näçe milliard insan bar. Şularyň hemmesi iýip otyrlar, içip otyrlar suratynda. O zaman biziň her logma ýuwutmaklygymyz haýgatynda bir hotkoşi diýýär daşy. Her logma ýuwutýaňa insan tarapdan bir hotkoşi diýýär. O näzire şi bokurdak bar. Şu bokurdagyň ilerlek hem şu tazygynda iki däne deşik bar diýýär. Birine nefes gitýär, hawa girip gitýär, o birine gaza girip bilýär-de. On käde aýda ýylda bir wagtda birden tüw ýaljak, gyl ýaljak bir zat o hawa gaçanda asgyryp, üsgürip başa gaýlaýaň-a. Ýöne şu iklän şu deşik ştada açygyllyk diýe, sen ýuwutýaň, zol Allah ýapýar, bereket diýe. Zol ýapýar, bereket diýe. Sen Allah Taala ylmyna sen fikir et, näçe milliard ynsan gaza iýipdi. Şu Allah tebarek we taala nagat ylmy güýçli, biz hiç dehalatymyz ýok onda. Aslynda göremiz de ýok ony. Şu zor ýuwdaňda ýapypdy, ýuwdaňda ýapypdy. Aýda ýylda bir wagt beýläk gaçanda atgyryp, üsgürip, gözleň mara gyzaryp başa gaýdýar, ýanyna jan alma bor diýip bilýär. Indi Allahdan nagat ylmy göýüňde bilýär. Nagat ylmy göýüňde. Her logma iki ýutýaň, gotgoşy ýerdi. Özüňi öldürmeklik. Hem Allah teberek we taala biz hakykatdan näme etýär? Nejat berýär. Bu hemme zatdan beter Allah taala ynsana muhabbeti bar ýani. Hem beşerti ki biz dogrulansak da bilýäňmi? Biz insan bolmakdan alad etsek, Allah taala diýen etsek, elif Nun, itaat ez Nebi Peygamberin sünnetine göre ýaşasak, salam salahiýetli bolmak, hiç bir Hudaý Teala bendelerine ýamanlygymyz ýürekde bolmasynlyk, onam emr meruf, ýagşa çagyrmaklyk, nunne nehez münker, telekeden gaýtarmaklyk. Muny diýmeden jama fesat, nagat fesat çekilipdir. Jamaaň hakynda biziň mämuriýetimiz bar. Aýtmak diýmek boldugyndan mesuliýet öz hakyňda, hanabadaň hakynda. Allah tebarek we taala Lut Lut aleyhisselam kowmuna azap indirýär. Sedum diýen bir uly kowum bir üç tane şäherleri barmyşdyk. Ol obalar zatlar olardan başga. Otam ýolda Allah tebarek we taala azap indirýär, perişdeler baryp şeýle agdarmaly bolýarlar. Ýolda bilen Hazreti Ibrahim aleyhisselam sataşýarlar. Hazreti Ibrahim aleyhisselam sataşýarlar. Om şeýle şeýle Fema hattukum eyyuhel murselun. Näme üçin geldiňiz diýýärler. Mämuriyet hasyňyz näme? Galu inna ursilna ila kawmin mujrimin. Näş kafir kowma? Şolardan ýaňa iberdik. Linursila aleyhim hijaratan min tin. Depelerinden daş ýagdyrmalylar. Onam şonda Hazreti İbrahim aleyhisselam beter bir ýumşakmyşdyk. Rehimdil onda yani oklaşmana durýar, aýdyşmana durýar, diýişmäne durýar. Ehil getirmeseňiz-de, sabyr etseňiz-de, falan etseňiz-de. Oňa perişdeler diýýär, Ýa Ibrahimu a'rid an hada. Eý Ibrahim, bu gürrüň goý indi diýipdirler. Aýdyp diýen peýdasy ýok. Innehu kad jaa amru rabbik we innehum azabun we innehum atihim azabun gaýru merdud. Bir azaby şolara geligirke yzyna urjak diýýär. Şeýlem hawa. Onda diýýär Hazreti Ibrahim aleyhisselam, şolaryň arasynda 50 däne mu'min, Hudaý Tagalaňyna makbul Allah diýen tapylsa, azap getirjekmi onda? 50 bolsa getirjek-ä diýipdirler. 50 nefer ýokmy? Ýok diýipdir. O lokon 3 däne Tehran ýalak şäher ýaly. 40 nefer nefer bolsa näme? 40 nefer imanly adam, Allah diýen adamlar eke Allah Tagalaňyna makbul bolsun. Şonda adamlar bar, heýli Hudaýa kabul daran, we Huda onlara kabul näder? Nagat adamlar bar, Hudaý diýerler, Hudaýlar kabul eden akýana. Wa minen nasi adamlardan bazylar bar, men yekulu ki aýtýar, men yekulu ki aýtýarlar, amanna billahi biz Allah Taala iman getirdik. Wa bil ýewmil ahir kyýamata iman getirdik diýip aýtýarlar, etekden iddia bar. Hem Allah Taala näme diýýär? Wa ma hum bi mu'minin. Olaryň imanlary ýok. Depeden inkar bar, etekden iddia bar. Imanym bar diýen adamlar köp, Hudaý Teala men kabul etmeýän diýipdir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ýagşy gürrüňe oturýar. 30 nefer bolsa näme diýýär? 30 nefer şol milletiň arasynda ol kowum bir millet de biziň milletimiz ýaly imanly adamlar. Hudaý diýen adamlar iki Hudaý Teala kabul eden bolsun. Azap getirjek muny 30 bolsa kabul etjek, getirjek şeýle 30 da ýok, 30, 20 bolsa 20 de ýok. 10 bolsa 10 da ýok. Näçe adam şo şäherlerde imanlamışdyk? 3 nefer hem. Lut aleyhisselam iki tane gyzy täze jenanatda imansyz gitipdir. Yani. Aýtjak bolýanym, jamaň fesatlygyny atdygyny gözläp, Namyt bolma, men öz mesuliýetim, men şu wagt baryp 110 kilometr gelipdirin, men öz nejatymyň pikirinde. Başdaky bendeler Hudaý Taala sebäp etmeli. Her kim öz nejaty, her kim asly öz gamy. Şu taýdan, ýani her kim öz mesuliýeti, öz hanwada mesuliýeti, halk kabul eder ýa etmez, o Hudaý Taalaň elindäki zat bilýäňmi? Leýse leke minel emri şeý'un. Pygamber Hudaý sana öz ýakyn gardaşlaryň birini iman getirmäni beter narap bolupdyr-da. Ol kän kömekleşen, arkalaşan, şonda narap bolýar iman getirmedigine. Allah Taala näme diýýär? Leýse leke minel emri şeý. Hidaýetden seň elinde zat ýok diýýär şonda. Inneke la tehdi men ahbabte. Ey Muhammed Mustafa, sen gawy bolýanyň hidaýet edip başarmarsyň diýýär. Hidaýet Allah Taalanyň. Onuň şu taýdan Allah Taalaga imanymyzy ýani kuwwatlandyrmaly. Näme bilen fikir bilen? Kur'an gelipdir fikirden üçin, bilýän? Fikir et Kur'ana, aýatlaryna, şu Allah Taala gudratlaryna. A sen kitap oky, insan şynasyň hakynda, şu insanyň hakynda kitap ýazypdyr da. A sen öz bir şähersiň. Balaryň hakynda kitap oky, gansyň hakynda kitap oky, düýäň hakynda kitap oky. Şularyň hemmesi Hudaý Taalanyň gudratlary şula. Şula bilen Allah Taala Kur'anda afela tetefekkerun, siz pikir etmeýärsiňizmi diýýär-de. Afela taqilun, siz akyl etmeýärsiňiz. Şoň Hudaý Taala gözi bilen görüp duran, Şoň gudratyna fikir edip, şo zaty mukaddese iman gabylandyrmaly. Bir dua etmeli. Ya Allah, Allahümme inni es'eluke imanen sadika we yakinan halisa ya Rabbi Allah. Men sana senden sadyk bir iman, yakin bir halis dileýäni özüne ýalbarmaly. Älem jahanda her nämeden gorksaň, şoň tersine gaçýarsyň da. Itden gorksaň yza gaçýaň, tygyrdan gorksaň yza gaçýaň, adamdan gorksaň yza gaçýaň. Emma Allah tebarek we taala fefirru ilallah diýýär. Allah garşy gaçmaly. Allah taalaň özünden gaçar ýeri ýok, özüne garşy gaçmaly diýýär. Şu taýdan şu dua beter muhim. Ta ki näme gowweti iman hasyl bolsun. Şeýle bir imany ýürekde jaýlasyn, halk ýürekden çyksyn. Şo biziň türkmen ilimizi ýykan halk, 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 halka görä bolmaly, ile görä bolmaly. Şi, ol okan Hudaý tarapy şirk öz nowunda. Şo ýürekden çyksyn bilýäň. Şi oňa da näme şu üç zat gerek da. Dua gerek. Gaw adamlar bilen bolmaly, gaw hanabada oturyp durmaly. Gaw guruhlar bilen bolmaly, fezaý mejazi hakyky bolsun. O bir de telek adamlardan hetmen zerur gewräňi çekmeklik gerek inşallah. Şimdi baraýly dersimiziň yzyna Pygamber Aleyhisselamyň syratyndan dersimiz ştak bardy ki Pygamber Aleyhisselam Jengi Uhuddan çüm indi Medineden çykyp gelşi. Arada maslahat boldy, Medinede galyp urşaýlymy ýa ýok? Medineden çykaýlymy? Ýaş ýaş oglanlar bar, o Jengi Bedirde ateş hereket etmäpdirler, beter höwäsjeň. Gideýli daşaryk diýýär. Abdullah ibn Ubeý diýip-de biri bar şo tada. Galyban Owsylardan, şol ähli Medineden bu pygamberimiz Medinä gelmäkä şu Medinäň bir başlyklary, patyşasy boljak diýip adamlar. Pygamber Muhammed gelýär Medinä, o da külen düzgün behem gurulýar adam. O da şu taýdan bahyçylyk edip, ýüreginde kine kudurat tutunyp, zahyran musulman bolýar, emma ýürekde musulman däl. Onda da şu taýda gowy maslahat berýär. Onda ýa Muhammed diýär, aleyhissalatu vesselam, Medinede biz diýe kän tejribe etdik diýe. Her kim Medinä girip, içinde biz bilen gurşak bolsa, biz diýe ony şikest berdik diýe. Onuň üçin içerde galaýyn diýýär. Zaten ahyr maslahat bolýar. Töwerekden de kän gideýin diýen tapylýar. Çykma bolýar, gaýtma bolýar, ýolda gelýärkäle aňyrdan da habar aldy-da. Aňyrdan näçe adam gelýär? Bular 1000 nefer sahabalar. Aňyrdan 3000 nefer gelýär. Otam ýüreklerine gorky düşýärler. Ýa munafyklaň Ýaňky Abdullah ibn Ubeý şu orta ýolda, ýani 300 nefer bolup leşgerden juda bolýarlar. Leşgeriň üçden biri üzülipdir da. Näme diýerler? Biziň aýdamyza gulak asmaň diýipdirler. Pygamber Hudaýyň ýüzden. Siziň barýanyňyz uruş däl, hotkoşi özüňi öldürmek bu diýipdirler. Uruş boljak mundan diýipdirler. 1000 3000 nefer aňyrdan gelýär. 200 däne atly, 3000 däne düýe. Ha, falança 700 däne zerehpuş. Sizde bolsa 2 däne at bar. Zerehpuşyňyz-da bolasa, balahym 20 dänemi? Beter az. Düýe diýseň zat ýok. Bu hotkoşi diýip şondan ýerine urýar. Allah ta şoň hakynda Sure Al Imranda aýat indirýär. Wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi iznillahi wa liya'lamal mu'minin. Şu kynçylyklar nämeden çürim? Saýlanmadan çürim diýär Hudaý Taala. Narahatyla saýlanmadan çürim. Şu wagt musulmançylykda şu ihtilaflar bar-a. Şu ihtilaflar saýlanmadan çürim. Azmaýyş kim haka durýar, kim dogra durýar, kim egrä gitýär, kim adyndan abraýyndan gorkup haka gidibilmeýär, kim adyndan abraýyndan gorkmany, näme bolsa bolsun haka götürýär. Wa ma asabakum yawmal taqal jam'an ol bir zatlary ki siziň başyňyza geldi şol yawmal jam'an, ýani jeňgi Uhudda. Iki leşgeriň bir-birine garşy duran wagtynda fe biiznillah Allah Taalanyň eradasy bilen bolan zat we liýa'lemel mu'minin Allah Taala çyn imanly adamlary belli etjek diýýär-de. Hemmesi men imanly diýip durlar. Emma şu kynçylyklar bilen Allah Taala ýüze çykarjak men diýip aýtdy. Ondan soňra we liýa'lemellezine nafaqu munafyklary da ýüze çykarjak diýýär. Hemmesi gelýärler aňyrdan. Şu gelmeklikde o da kynçylykda döremeklik bilen näme diýýär? Allah Taala saýlaýar bilýär. Sahabalar saýlapdyr şony. Ve liýa'lemellezine nafaqu ve qila lehum olara aýdyldy diýýär, Ta'alu geliň, qatilu fi sabilillah Allah'ın ýolunda urşuň, ew idfa'u ýohumda siz defa ediň. Galu munafyklar näme diýdiler diýýär, Lew na'lemu qitalen lettaba'nakum Eger çyndan uruş barlygyny bilsek, hetmin bizem urşardyk. Siziňki uruş däbi diýipdirler. Bula dogry özüňi heläkede oklamaklyk diýip, şu suratynda näme etýärler? Yza çykyp gaýtýarlar. Ýani o-da towjih etýärler öz işlerini bilýäňmi? Towjih her kim özüniňkini etýär. Ýani bir towjih etmeli ki şerigatyň ýanyna adamlaryň näme etýän ýalňyşy makbul bolsun ýani. Bir zat ýalňyşýarsyň-da aga, deliliň bar şeýle, şeýle şeýle men şuny üçin şeýtdim. Deliliň öz nefsiňden ne? Özüň oturyp ýormaklykdan ne? Kitap şeý diýme, kitap öwretdim diýýär. Sen bir iş etýärsiň, halk saňa ýalňyşmyka diýýär. Ýa falan kitap falan sepe şeý diýýär. Özüň oturyp ýormaklyk däl diýýär. Ondan şondan Peygamber aleyhisselam 1000 neferden 300 nefer juda bolýar, 700 nefer bolup ýola çykyp gaýtýarlar soň. Ondan şu suratynda Peygamber ýaranlaryndan fakat 100 nefer zereh puşýanky Emmanda don geýerler ahy, gylyjyň zadyň öňüne geçmänler. Kafirlerden 700 nefer diýe. Külli leşgerde sahabalardan 100 nefer zerehpuş. Emma kafirlerden, musulmanlardan 100 nefer, kafirlerden 700 nefer diýe. Musulmanlaryň külli leşgeriniň içinde 700 neferiň arasynda iki däne at bar diýe. Biri Peygamber Aleyhisselamyňky, o biri de başga bir sahabaňky. Emma olar näçe 200 däne aty bar diýe. Bu 3000 däne düýe. O suratynda Bir 15 tane danyny başlyk heleýlerden alyp gaýtypdyrlar yani. Näme üçin şo gelip aýdym aýtdyrjaklar, goşgy goşdurjaklar? Şo form leşgeri heýejanly goýjaklar da. Gelýärler hem şondan ýolda gelýärkäler ýene iki däne taýfa bar, Benu Seleme diýe, Benu Harise diýe. Bular leşgeriň iki gapdalyndan şeýle gelýärler. Gelşin Otam bulan da ýüregini şeýtan gorkaklady diýe. Öwürleýli ha öwürleýli, öwürleýli ha öwürleýli Allah Taala bulary sabyt gadam aýlandyrýar we bular leşger bilen durýarlar ýani. Gaýtala gaýdamyşdyk. Hemişe ýadyňyzda bolsun, hak ýola garşy barýarkaň, ýok ýok weswesele gelýändir. Zindigi şahsyňda bir hereket içtimaida. Zindigi şahsyňda sen barýarkaň, Ýok, ýok, wesweseli bolýaň-da. Weswese bir tebigy zat-da. Men weswese bolýan diýip ýoldan gaýtmaly däl. Hudaý Tagalaň hakynda, jennetiň hakynda, jähennem hakynda ýok, ýok, wesweseli bolýandyr. Otyrsyň bana hem teleke-teleke hyýallar, hatda Allah Tagala secde etmeseň teleke-teleke hyýallar. Bir hyýal boluň. Hudaýa sygynmaly. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ýa başga okymaly dogalary okyp, bu zatlar bir ötüp barýan ýel-la. Bu tebigy zat, zat ýani bir ygtyýary zat de. Weswese bolmaklyk ýa bolmasynlyk. Ýöne elbetde şoň öňünde durmaklyk ýöne biziň ygtyýarymyzda Hudaý Tagala sygynyp-da başdan sowmaly. Arada biri ýüregi ýarlanýarak maňa diýen Hudaý honagy men namaz okyp durkam, namazy secde edýärkäm biderek zatlar ýadyma düşýär diýýär-de. Zyna ýadyma düşýär diýýär. Hudaýdan secde edip ýatyn diýýär. Men günüm näce bolar, bu zatlar el çekmen diýdim. Ene ýagyn ýagjak bolanda tozan öser. Ýeli geler, çöp çalan garýar ahym. Ýeňilräk günlük bolsa uçup gitýär bilýäňmi? Soňram ýagyn gelýär-de. Allah taň rahmatyna duş boljak bolsaň, imanyň kuwwat tapjak bolsa, bu zatlar çöp çalan, tozan pozanly bolýandyr. Inläp bermeli däl bu zatlary. Şu okymaly dogalary okyp-da öwe gidibermeli ýani. Otam şondan ýaňky iki taýfa da şu suratynda galýarlar ýani. Allah Taala şoň hakynda da aýat indiripdir. Iz hammat taifatan minkum ol wagty iki sizdenlerden iki däne taýfa kast etdiler ki en tefşele sos boljak boldular diýýär. Wallahu waliyyuhum Allah Taala şolaryň serperesti we alallahi has Allah Taalaga felyetewekkelil mu'minun imanly adamlar şoňa tewekkül etmeli diýýär. Bu aýaty Kuran indi iki taýfa hakynda. taýpaň hakynda? Ki gorkdular bir forum. Bu da Kuranda hemişe-de ba okylyp du, soram ol iki taýfa jeňden öwrüp gelýärler, zat etýärler, wagt geçýär-de. Şu iki taýfa hemişe aýdarmyşdyk ýaly. Dogry Hudaý Teala bize bu taýda en tefşele, sos boljak boldular, kast etdiler, bir hon gorkjak boldular diýen günüň. Hem Allah Teala wallahu weliyuhuma diýipdir. Allah Teala şer serperesti başlygy diýipdir. Şo bize kafi diýip, şoňa daýanyp hiç wagt utanmapdyrlar diýýär-de. Şu wagt öz aramyzda musulmançylykda bir siz ýagşy ýalňyşlyklar bolýar-da bilýäňmi? Ýalňyşlyklar bolýar. Oşa onuň munuň ýüzün daramaly däden. Ine ol sen nähak etdiň. Bu da nädip gelip ýatdy, düýn beýledi, bu gün şeýle bolupdyr. Her kimde ýalňyşlyk bolýar. Geçenimizde her gaýsymyzda ýalňyşlyk bolupdyr. Indiki mesjide gelipdir. Düzelip barýar, şeýtana kömekçi bolmaly däl, belki haka kömekçi bolup da Allah kuwwat bermeklik gerek bolýar. Şu wagt biderek ahlak biziň jamamyzda beter eken. Gur ýyk gelip bir jawan oglan mesjide gelen, ha hem boldy tam muny gör sen. Bu da adam bolupdyr, bu da falan. Şondan soň gaçyp göwrýär agda ýerde bilýän. Gaty bir telek ahlak ýaly. Otam şatany gelýärkäle gün ýaşmaka Şeýheýn diýen geçen derse geçdi. Şeýheýn diýen bir zada bir mekan bar, bir beýiklik bar. Iki däne şeýh diýen ýaşulydigi, iki däne ýaşuly adam şeýle ýaşan eken. Şolaryň adyna görä at goýlupdyr. Pygamber Hudaýa şeýle galdy diýýär. Hudaýa agşam bolýar, azan çekilýär, ýasyn okaýarlar, zat etýärler. Gijeňräk Pygamber Hudaýa ýer gideýliň dessur bilen ugraýarlar. Ondan şondan başga bir mekan edip-de, on beýläk bararlarynda azan çekýärler. Ohot dagy gaçyn gitýärler. Ertir namaz bolýar. Azan çekýärler, sünnet okaýarlar, soňram da farzyny okaýarlar. Şimdi şu taýda bir gürrüňjik bar, onda bilip goýsak gowda bolýar. Safarda sünnet okamaklyk. Safarda sünnet okamaklyk beter gawy. Bäzem bar-da şu Fezai Mezaziň muftileri bar-da. Ya Google hanymdan mana hem fetwa alýarlar. Indi ol ýanky ady näme oň? Bir zady huşmet bar-a. Ha, huşi mesnuydan fetwa alýarlar. Ki Peygamber Hudaýam hamana seferde sünnet okypdyr. Aslan okymapdyr diýe de bolsa. Hani ki şeýle diýe de bolsa. Peygamber Hudaýam safarda da sünnet okaýan ýeri ba. Sahabalaryň sünnet okaýan ýeri ba. Otam orta bir ýana fetwa Hanefi mezhepdeşi safara gideňde öýde bol, hetmin ertir namaz sünnetini okymaly. Ertir namaz sünnetini çe öýde bol, çe safarda bol, hetmin okymaly. Bir suratynda ertir namaz sünnetini galdyrsaň bolýar, terk etseň bolýar. Öýde safarda näme? Hamana diýeli gün 5-den 10-dan çenli dogýar diýeli. Sen de turup dursaň ukudan ertir namaza 5-e 10-dan gün dogýar diýdi. 100 daýyga gün dogmana. Şart çurt namaz dehek kylahyň gelip-de sen sünnetiň okyp-da farzyň okajak onda näme boljak? Farzyň geçjek. Şon ýalak ýerde sünnetini terk edip-de fakat farzyň okaýsaň bolýar. Safarda da şeýle, hazarda da şeýle. Emma galan sünnetler bar, öýläň sünneti, agşamyň sünneti, ýassyň sünneti, muny okysaň beter sogap eken. Okymanyň bilen munda bir günäkärçilik ýok ýani. Şu suratynda. Otam şondan hawa açylyşýar. Sahabalar zatla ertir namaz Peygamber Muhammed bilen okyp, zat edip, yz ýandan näme etýärler? Jeňe garşy gaýtýarlar. O hatda Peygamber Muhammed şoňa da ştaty ileride biziň de, biziň ilerimiz ştaty. Gaýda bu tarapda Medine Mekkeň gaýrasynda. O Medine baranda namaz da ileri garşy okaýmaly. Jeňgi Ohudda Pygamber sallallahu bir form bäri ýüzüne urup, ýüzi Medinä garşy bolýar, arkasyny Ohud daga berýär. Ondan şu dagda Abdullah ibn Zubayr radıyallahu anhu'nyň ýanyna 70 nefer dagy berip, şu Ohud dagyň depesinde goýýar bir bir beýikligiň üstünde, şu Ohud dagyň gapdalynda şu dagdan düşmäň diýýär. Hatda depeden guşlar gelip biz şikes ýesek, ýaralansak, guşlar gelip etimiz nany iýse, Siz şundan düşmäň diýýär. Tabşyrýar gitýärler, ony 70 nefer göňe. Ki näme gorkubarmyşdyk? Ehtimalyn ki şoň arkasyndan şoparyň dokunyp da musulmanlara zerer bermeklik imkany barmyşdyk ýa. Otam o tarapdan ýaňky Goreýşiň ätleşenini. 700 nefer bu tada du, bu gapdalda da 3000 nefer. Kän jamaatda bilýäň. 3000 nefer bilelik işse bilýäň. 700 nefer 3000 gabalynda az görünýär. Haýsy gün müşrik diýýär? Çarşenbe gün müşrik diýýär. Ýan kaýdan jamaatym, erteş. 3000 nefer, 3000 däne düýe bagyşyp ýatyrlar, olar-da gapdalda. Şu suratynda 200 däne at palan size refuş. Size onda da sep çekýärler, o bilýäňmi? Şu bir nokta bar atamda. Çarşenbe günü şu Cengi Ohotçy. Cengi Ohodda sahabalardan 70 nefer de şehit bolýarlar. Ol okan bir musibat da. Peygamber Hudaýam agasy şehit bolýar. Emma şu zamanyň musulmanlary Peygamber Hudaýam terbiýesiniň berekedine çarşenbe gününiň başymyza gela, bela geldi, palan etdi. Bu gün sähetde diýmäpdirler, bilýäňmi? Çarşenbe gün Müsün hem adam bilen şehit boldy, zat etdi. Bu gün indi sähetde diýmäpdirler, bilýäňmi? Şo näme diýip diýanatda Peygamber Muhammed mübarek hadysine görä kullu ýewmin mübarekun. Allah'tan hemme gün mübarek. Bir güni sähet bolsun ýa sähetde bolsun, şu akyda özüni küfr, ulakan bir günäkärçilik şey yani. Hemme gün Hudaý Teala beren güni. Şu gün maňa sähet bolmaýar, başyma bela gelýär, motordan ýykylýan, ogluma bir zat bolýar, ýa Hudaý Teala'ň synawy, ýogsa-da Hudaý Teala belasy men bolup berşime görä bolup durýar. Şol Kuranda aýat bar. Sure El-Hakkaň 7-nji aýatynda Sakkaraha aleyhim seb'a leýalin we semaniyete ayyamin husuma diýär. Şolaň başlaryna biz bela inderdik diýär Hudaý Taala. Seb'a leýalin 7 gije diýipdir. We semaniyete ayyam 8 gün diýipdir. Näçe gün boldy? 8 gün boldy. 7 gün boldy. Ýani bütün 7 gün Allah Taala şu gowumyň başyna azap inderipdir. Kamil 7 günde azap gelipdir. Onda aňyrda başga bir günüň galdymy ki türkmenleň aýtşyna sähet bolmasyny? E, hemmesi onda gymyldap bolmaýar kim özüre bolsa. Kuranda geligli Sure Al-Hakkaň 7-nji aýat şu. 7 gije 8 gün diýär da. Yani kamil bir hefte Allah şonuň başyna azap indiripdir. Eger falan milletiň başyna bir azap inende şo gün sähet bolsun ýa bolmasyn, şeýle bir akyda dogry bolsa, ony 7 günüň içinde hiç çykyp bolmaýar. Käsi keple bar da bir ýeňiljek kep. Ýöne küllen adam ýoldan çykarýar. Türkmen nähon ýoldan çykardylar? Ýüreň arassa bolsun diýdiler. Türkmene ýüreň arassa bolsun diýdiler. Ýüreň arassa bolsun bilen bana gelip namysyny toýda oýun çykartdylar, üstünden pul seçdirdiler. Ne gadar işler etdiler ýüreň arassa bolsun diýip. Mährem kim, namährem kim, şerigat näme, halal näme, haram näme, ýüreň arassa bolsun. Birçe kep bilen türkmen ýykdylar ýani. Birçe kep bilen. Bu taýda şo kep da. Zahyran falan gün sähetde, emma hakykatynda imanyň bölýän zatda. Näme diýip? Şu gün sähet ýa sähetde. Hop näme bolýar? Şuňa ynansaň, ha, onda ýani men başyma bela gelende bir aýda günde tagsyr bar ha. Mende tagsyr ýok. Jawan oglan şaňsyny okdy, şaňsyny okdy. Şaňsy diýýär-de, mende tagsyr ýok. Tagsyr kimde şaňsda? Ohm o da goýun çoban tutýar. Alahy iki däne goýun ölýär. Tagsyr kimde çobanyň taýagynda diýýär. O palaýyn diýýär, mysal ýene gelin aldy, ýene äkerdiň urdurtda, ulakan sygyr öldi. O da kimden diýdi, geliniň aýagyndan diýdiler. Ýani hiç kimde günä ýok. Günä baş aýda, günde, ýyldyzda, çobanyň taýagynda hemme zatda. Men dogry diýip batdyk şoň. Şeýdip Hudaý Taala biziň başymyza bela getirip düşündirjek bolýar, bilýäňmi? Bir demini oklapdyr beýläk şeýläk. Zahyran bir kep, emma adamyň dolanmaklygyna many bolýan zatlar şular ýani. Ya çarşamba gün sada şeýle garşy durýarlar soň. Otam 15 däne zenana awalky Hazreti Ebu Sufýanyň zenanasy. Käwagt iman getirsiz. Bibi Hinde ba. Ummu Hakim ma Ebu Jehliň gelini bi. Ekremäň de bar zenanasy. Ha. O biri Fatime diýe. Haris bin Heşamyň da dädesi bar suratynda bar ahim. Yani öldürülen. Berze diýe, Rite diýe, Solafe diýe, Hannas diýe, Umre diýe. Şil atly keştade gelipdir. Şulardan diňe iki zenana imansy gitdi diýe. Galanlaryň hemme iman getirdi diýe. Otam leşgerlerini kafirle bölüpdirler otam. 5 jamaat edip leşgerlerini bölýärler. 700 nefer beýle du, 3000 nefer sadu, 5 bölýärler. Hazreti Halid bin Velid radıyallahu anhu leşgeriň sag tarapynda durdy, atly bilen, atlar bilen. Sol tarapda Hazreti Ekreme bar. Şol iman getirsiz. Ebu Jehliň ogly. Hawa. Otam Safar ibn Umayya ya Amr ibn Asydy diýä, leşgeriň ortasynda goýdular diýä, Abdullah ibn Rabi'a diýä, bu da tirendazlara mahsus şony diýä, başlyk edip goýdular diýä. Hem elhamdülillah we minnet falan şu 5 nefer iman getiripdirler yani. Peygamberden garşy garşy durup vurşan adamlar falan näme etýärler? Iman getirýärler elhamdülillah. O tam habar kimden? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Peygamber şu da öz gylyjyny çykarýar. We aýtýar men ya'khudha hada seyfe bi hakkihi. Men şu gylyjymy kim haky bilen hakyny eda edip şunu aljak diýe. Bir towar sahabalar Peygamber maňa şeýle diýýär, ýa maňa ber de maňa ber. Maňa ber de maňa ber. Peygamber yzyna urdy, ýewurdyň ýedi diýýär. Ýewurdyň ýedi. Om ýamaşadan diýýär, kim şu şemşiri öz haky bilen eda edip aljak diýýär. Hazreti Ebu Dujan radıyallahu anh ýa men alaýyn diýipdir. Ýa şimdi şemşiriň haky näme diýipdir. Peygamber diýipdir şonda şemşiriň haky şu ki şu bilen şeýle bir uruşmaly ki egrilsin diýipdir. Demir şüze şu bilen uruşmaly egrilsin. Başy näme ýa Resulullah? Onda diýdi ya şeýle şeýle ki şu bilen marahim hiç bir musulman öldürmeli. We hiç bir kafirin bilen gaçmaly. Ebu Dujan radıyallahu anhu şonda diýdi, bolýar Resulullah, men alýan, şonda Peygamber şonda şoňa berdi diýdi. Yani bir fazileti cüz'i var, şoň Hazreti Omar radıyallahu anh da var. Hazreti Osman da var, Hazreti Ali de var. Her bir makam zaýynda ýöne şu muratda ulamalaryň aýtşyna görä belli bolýar Peygamber sallallahu emri bolupdyr ki Hazreti Ebu Dujana berdi. Hazreti Ebu Dujan radıyallahu anh bir uruş bolmaly bolanda bir has bir keyfiyet gelýär diýýär-de. Bitir bir batyr gyzyl selle oranýar diýe kellesine. Könügini çykarýarmyşdyk özi. Onuň şu gyzyl selläni oranda sahabalar aýdarlarmyşdyk. Bular ölüm parçasyny geýdi diýip. Ýani ölýänçä uruşjaklygy diýip şonda belli diýýärdi. Onuň şu suratynda kafirler öňünde şeýdip, şeýdip, şeýdip ýörýän ha. Peygamber sallallahu aýtdy diýe, şifarym ýörümekdigi Hudaý Teala hiç bir ýerde gawurmaýar, meger şta diýdi. Şo taýda kafirler gorkulmaly üçin da. Bir şey ahlakly bolýar, şu taýda dogry. Galan ýerde dogry däl. Hamana bir iş meleňde bar. Dawet etýärler näme? Harz etmeli Allah Taalanyň ýoluna. O bir obaň arasynda, iliň arasynda bir tanylýan adamlar bar. Şony öwe düşse, başga millet öwe düşjek da. Şonda hem näme etýär? Şo baranda adamlar öwe çykyp at ýazdyryp men berjek diýip, men berjek diýse, adamlara etimat falany berdi, biz de berjek diýe. Şeýdip öz berýäniň hem ýerde kökelmek dogry däl. Emma şun ýalyk ýerlerde dogry bolýar ýani. Men ýadymda otada Belüjistanda okaýan wagtymyz Suranyň bir imam jumgasy bardy. Suranyň imam jumgasy, onda ady Mudi Abdülhamiddi. Onuň şu adamlar başa ulakan bir jumgalyk salma boldy. Onuň şonda kömege çagyrdy bilýän. Kim berjek, ne yapar berjek, ne yapar berjek. Gelin ele ayak çermäýli, onuň üçin onuň üçin özi galdy şoň aýaga. Men bazarda behterin ýerde da falan dedi dükanım var, men öňçe şu dükanım berýän diýdi. Oň adymy sorap çozy berdiler ha bermäni. Şoňa da başlyklar şon ýalak ýere ileri düşende aýtjak bolýanym bir siz ýagdaýda bolýar. Ýani riýa bolamasyn, etjek işim ýok, aga sen ýüregiňde özüň habaryň bar, Hudaý üçin edip dursuň da, sen öwe düşseň başga adam öwe düşjek. Şon ýalak ýerde öwe düşüp özüň Hudaý üçin kökezeniň aýby ýok ýani. Eger sen bäki wagtlarda şu borun bir özüň pahyrlanýan ýaly bolsaň, o zaman dogry näme? Dogry bolmaýar. Her zadyň öz jaýy bar ýani. Otam şondan jeň başlama bolýar atam. Göz göze tikip durlar, 700 nefer beýleden, ilerisini bakyp durlar, kafirler de beýlälin 3000 nefer. Başda Abu Amir diýen bir adam bu Owsilerden, Ows we Hazreç we ähli Medinelerden bir şol öwe çykdy, öwünden başda. Osam ogly kim bolsa gowşun bilýärmi? Gasil melaike bardyr. Hanzele radıyallahu anhu perişdeler ýuwupdyr diýär-ä. Şuň ogul şo. Atasy kafirlaryň jümlesinde, ogly musulmanlaryň tarapynda. Şijire bir, ýani yslam gelipdir şolaryň arasynda bölek-bölek edipdirler ha. Yslamyň gadryny bilipdirler, yslamdan çürim eneden, atadan, dogandan, gardaşdan hemme zady geçipdirler şol. Dinden çürim hemme taalluhatlaryny üzüpdirler ýani şolar. Ebu Amr awal zamany jahiliýetde mesihi bolýar. Mesihi bolup şu suratynda mesihiýet dininde he oran bir sofi ýene bir zat sürüp şu zamanyň amyýana aýtýanda adamlar muňa gaty etimat edipdirler. Bu da şu Medinede şu ugurda başlyk boljak bolup berlen biri. Pygamber Hudaýam wagtynda Pygamber gelýär, muny külli düzgün behem gurulýar. Bu da Pygamber Hudaýam ýürekden duşman tutunyp, ýalandan la ilaha illallah Muhammed Resulullah aýtýar. Ondan Nebi Aleyhisselam Medinä gelmeden önce Goba barda. Gobada mesjid salýar. Awalky mesjid şoda salýar. On bu da öz ýanyndan özi gürrüň tapyp, Hulasa garryla, ýaşuşrakla, ýene bir zatla başarmaýan adamda bir wagtda sen mesjidiňe baryp bilmese diýip, bu da aňrakdan mesjid salýar. Aňrakdan mesjid salýar. Bahana getirýär şeýle şeýle men ýagşy niýetim bar. Ýaşurak adamda gelip bilmese, falan edip bilmese, ýa Resulallah gelseň meň mesjidimde namaz okaýsaň diýýär. Küne täýit bolýar da. Nebi Aleyhisselam şonda diýdi, men şu wagt sefere barýan, öwrülip gelemde okaýaryn diýipdir. Sefere barýan diýipdir, hop. Bu da şu arada näme etýär? Ruma garşy gitýär. Ýa-da munafyklara diýýär, şeýle şeýle, men gideýin bir leşger alyp geleýin. Kim külli bir düýpde şoň üstün biler diýýär. Zahara musulman. Umutdan Mekke'de barýar adam. O Mekke'ye baryp şu 3000 nefer leşgeriň dogrulanmakına sebäp bolan şey Ebu Amr diýýärler şoňa. Ebu Amr fasyk. Zahyran la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen, zahyran mesjid salan, emma hakykatynda näme? Islamyň duşmany ýani. Aýet inýär. Wellezine ittehadu mesjiden ziraran we kufran we tefrikan beynel mu'minin we irsadan limen haraballaha we rasulahu min qabl. Mesjid tutunypdyr näme? Zirara diýýär Hudaý Taala. Musulmanlara zerer bermeden üçin mesjid bejeripdir o. We kufran diýýär Hudaý Taala naşükürlik etmeden üçin we tefrikan beynel mu'minin imanly adamlaryň arasynda juda ýok bolmadan üçin. Şu wagtda türkmenlere nagt mesjid bejerilýär bilýäňmi? Niýet halys bolmasa Hudaý seni kabul etmeýär. Şunda mesjid salypdyr ýani bolýar. Mesjid Allah Taala mesjide zirar diýär şoňa. Ýani bir dogry niýet bilen salmadyk mesjidler, zerer berjekler oňa muňa. Taýfa keşi ýetýärler görseň. Bada men at tutjak ýa palan oba diýip. A sen gerekli ýerden bana hem näçe milliard mesjide harç etdiler. Näme peýdasy bar? Ýöne daş, awadanlyk. Içinde-de bolsa dört däne garry bar. Geljekki nesil kim bor? Biz barýas. Allah Taala ummata rahmet etsin türkmen millete. Bolup başyna geljekki nesil mesjide kuran boşap etýär. Ýarym bir ýaly geler ýok sen. Ondan sonra näme bildi? Ve la yahlifunna kasam içýärler. In aradna illa al-husna. Biziň ýagşy niýetimiz ýa Resulullah. Ýa Resulullah şeýle, ýa Resulullah böyle şeýle. Kasam içip sen adamlary alýarsyň. Allah sana näme diýýär? Wallahu yeşhadu innahum lakazibun. Allah ta şaýatçylyk berse ýalan alýarlar diýýär. Adamlary alasaň bolýar ant bilen, he? Ant içdi diýýän dahy. Ant içdi diýýärsiň da. Antyndan alýarsyň. Emma Hudaý Taalany aldap bolmaýar diýýär. Otam şondan Peygamber Hudaý oňa adyna Ebu Amr fasyk dakyp duran. Fasyk diýerler näme? Dinden çykan diýip aýdylýar, fasyk diýip. Musulmançylykda da fasyk diýilýär bir adama. Fasyk diýip fesaka diýen çykmaklyga diýilýär. Bir fasykçylyk bar imandan çykýarsyň, bir fasykçylyk bar amaldan çykýarsyň, taatdan çykýarsyň. Musulmançylykda fasyk diýip kime diýilýär? Günah-y sagirana atdy ýetýär. Günah sagyra näme? Name hem şeýle gözleme günah sagyra şey. Öwürläp öwürläp gözleme bu da kebire bolýar. Günah sagyra atdy bolýar, nohla kebire bolýar diýdi. Oňa günah kebireni atdy edip bir adama näme diýýär? Oňa fajir diýilýär. Fejere diýen ýarylmak, küllem manadan ýarlygly Hudaý Tagalaň ýolunda günä etmekligi diýip aýtdyk. Otam şondan ýaňky näme etýär? Öňçek men gideýin diýýär. Hawa şolar üýşürip getiren bolsa Ebu Amr fasyk diýýär-de, öňçek men gideýin diýýär, näme diýip? Men taýpa meni gawy görýär, owsyle diýýär. Meni görseler diýýär, gawşarlar bular diýýär. Meni görseler gawşarlar diýýär. Şeýlem hawa bolýar. Otam şondan Ebu Amr aňyrdan gelip, Ýa ma'şerel Aws, ana Ebu Amr, eý Awsyň adamlary, men, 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 men Ebu Amr diýipdirler. Awsylar näme diýse gawy? La en'amallahu bika aýnan ýa fasyk diýipdirler. Allah sen gözüň sowuk etmesin, sen gözüň hoş etmesin eý fasyk diýipdirler. Şony öwe gaýtjak boldy, görse küllüm bile muň aleýhine. Öwrülip gaýtdy diýýär yzyna. Oň kafirler diýdi diýe, diýdi diýe, bile menden sonra kän üýtgäpdir diýdi diýe. Öňki adamlar däl bile diýipdir diýýär. Ikinji mübariz gelýär. Talha benne Abi Talha diýe, aňyrdan näre çekip, gyýyk çyg edip, batyr sürüp, Eý, ashaby Muhammed, siz aýtýan şekilli sizlerden biri ölse jennete gitýän, bizlerden biri ölse cehenneme gitýän. Gelsene haýsy birini gelseňiz, şony jennete ibereýin, ýogsa men cehenneme ibersin diýen ha. Hazreti Ali radıyallahu anh barypdyr şu barşyna iki aýagyna kesipdir, dogry tüýr dependen gurup şeýle ýaryldy diýe, jyň arkan gaýdan şo Hazreti Ali bir yza çekilipdir şonda. Gaýtdy diýe bäri. Pygamber Aleyhisselam ne yza çekildiň diýipdir. Ony ýa Resulullah balagy galdy diýipdir, gabat ýeri gördüm, utandym şoň gözläp durman diýipdir diýdi. Haýa bar adamda bilýäňmi? Külli pygamberleň täliminde bir kep bar diýýär-de, fe illem testahi i'mal ma şi'te. Haýa etmeseň näme etseň ediber diýipdir-de. Haýa bir ynsanda bir bar zat özi. Beşer dike ýyrtylmasa ýöne. Adam bir günäni ati ediberse, dige ati bolýar-da. Men düýn gün bir däne wideo gördüm. 1945-nji ýylda dagy bir däne wideo heleýlerden zatlardan alypdyrlar. Oň şu garbile şu nimtene bedenini kökezip beren heleýle şoporyň könek şo zamana çykypdyr diýýär-de, oň şo zamanyň heleýlerinden oň häk alypdyrlar. Filmerdar etdirler. Şeýle bir zat geýseň bolarmy? Hemmede boljak zat diýip durlar. Emma bu gün näce bolupdyr? Indi şu haýa diýip şoňa diýilýär-de, Hudaý Taala ynsan wujudynda bir zat goýupdyr, utanýaň, halkdan utanýaň, biýabyrçylykdan utanýaň, şoň aýyplygyny bilýäň. Emma şu güne ediberse-de näme etýär yzy? Biznesçilige barýar. Men ýaşym ýadymda, biz olara kak käsi türkmen heleýle belanisbet erkek balak geýerdiler, bilýäňmi? Şu balak bar, alaja balak. Indi o zatlar ýykyldy ki, ýogaldy ki, ala, hey, palanyň gyzy, palany erkek balak geýip berip, şoňa geň görerdiler yani. Soňra hem yzy niräk bardy? Men başda aýdan gürrüňim da, ýüregiň dogry bolsun diýip barakym, namysa eýe bolmaýar, bilýäňmi? Dinden başdan aňa teleke aga, sen Onuň dost-oglunyň biri Ahun agalaň biri diýýär-de, Ahun şu millete näme diýmeli diýýär. Men näme boldy dost diýdim. Şeýim saýamda bir gyz diýýär toý tutjak diýýär, habar iberipdir diýýär. Şu Ahun aga men toý tutsamda öýde bolmasa-da näme etjek äkerden gurtujak diýýär. Näme diýmeli şoňa diýýär-de. Menden utanýar Hudaýdan utanak, Hudaý Taaladan utananak diýýär-de. Men näki aýaty Kuran ýadyma düşdi. Ýestahfune minen nas we la ýestahfune minallah diýýär Hudaý Taala. Adamlardan utanýarlar diýýär-de. Günälerini zatlardan adamdan basyrgy etýärler. We la ýestahfune minallah. Allah Taala haýa eden ähli haýa etmeli, haýa etmeýärler diýýär. We huwa ma'ahum iz yubayyituna ma la yarda min al-qawl. Allah Taala hazır nazır görüp dur, görüp dur Hudaýdan utananaklar, ahundan utanýarlar bilýärmi? Haýa gaçypdyr bilýärmi? Haýa ýok hem näme manasy bar? Sen şu namysyň daşy. Sen şu namysyň, aýalyň, aýallygynyň, gelnejeň bir zat, erkekde-de üýşüp dur, şu gelip şu ortada oýun çykaryp, bedenini bir beýle tirläp, bir beýle tirläp, şu binamyslyk diýäýin meger. Dyn dursun indi. He? Bigaýratçylyk diýäýin şi. Näme manasy bar şuň? Şu näme şi? Şu ortadaky duranda. Akyl nirä gidipdir, huş nirä gidipdir? Haýa nirä gidipdir bilýäňmi? Mana barmy şunda? Allah da dogry düşünmesin. Hazreti radıyallahu anh yza gaýtdy diýýär. Peygamber Hudaýdan ýakyny Hazreti Ali'nin ugranyşy bir Allahu Ekber diýipdir. Şo taýda 700 nefer biletde tekbir edip bar, ahim kuwahady bir şeýle bir ajib bir ses aýlandy diýip tekbir bilen Allahu Ekber diýip diýýär. Üçünji mübarek diýýär. Talha bin Abi Talha, indi şu ogly Osman ibn Abi Talha. O gelýär. Perçem alyp gelýär, perçem de elinde. Şondan öýdýän, bu da öýdýän gürläp, gürläp aňyrdan gaýtýar. Hazreti Hamza radıyallahu anhu bir vurup diýär, munda diýär, eline iki eline bir ketdi diýär, gerşi bilen gabatda gopardy diýär. Emma ondan gylyç, ýaňky perçem göterip gelýän elle dagla. Ýamaşlardan ýene de Ebu Sa'd bin Nebi Talha. Tamam şu bir adama oglan uşaklar şula. Şeýle gelýärler. Oň Hazreti aňyrdan şu gaýdany şo Sa'd bin Ebi Waqqas radıyallahu anh beter mergen biçik ýani. Şo bärde tetde çykan çykmaka ok bilen dogry alkamyndan urdy dil çykdy diýýär. Ýörtüp bardy ýene diýýär, onu üstüne öldürdi diýýär. Ýamaşadan Musaf ibn Ebi Talha diýen adam gelýär. Hazreti Asym onu öldürýär. Haris bin Ebi Talha gelýär. Hazreti Asym ýene onu öldürýär. Ha, Kilab bin Talha diýip ýene biri gelýär. Onu başga bir sahabeçi bar. Arka arka şeýle urýarlar, urýarlar. Küllün ştada, ýani 22 nefer dagy başda öldürýärler kafirlerden ýani. 3000 nefer bärde du, 700 nefer musulman agym. Orta arada jeň eten beten 22 nefer da bolýar ýani. O şeýdip Balahym suratynda jeň otam başlama bolýar. Başlan şol Hazreti Abu Dujan radıyallahu anh häki sahaba da bilýärmi? Gylja alyp şonu dopulýar. Şu öwünden gelin ýykyp barýar, ýykyp barýar, ýykyp barýar. Ta bar, bar, bar Hazreti Abu Sufýanyň zenanyň başyna bardy diýýär. Gylyjy galdyran bäri çygypdyr ýaňky zenana. Töweregini gözledi diýýär, oňa gelýän, kömege gelýän adam ýok diýýär. Öldürse bolajakmyşyk, ýöne bir oýlandym diýýär, Pygamberiň gylyjy bilen men heleý öldürmäýin diýipdir, ha bilýäňmi? Şondan diýýär, oňa zat diýmedim diýýär. Şeýle bir batyrçylyk kök edipdir ýani. Osam Hazreti Hamza radiyallahu anhu tada bu da şuporum gaty bir batyrlaň biri da. Jubeýr ibn Mut'am diýen biri bar. Muň agasyny Jengi Bedirde öldürilýär. Agasyny öldürilýär Jubeýriň Tuaym ibn Ali diýen öldürilýär. Osam Wahşi diýen her gulam bar ahy. Şoňa söz berýär ýani. Başlygy Wahşi şoň gulamy sen Hamzany öldürseň diýär, sen azat diýär. Şeýlem hawa, o da fakat men şondan çen çykdym diýär. Men musulmanlaryň urşan zatdan işim ýok diýär da. Gara gaýgym öz azadym diýär. Şondan gelýärkä Hazreti Hamza aňyrdan gelýär da, öwden gelen dolap gelýär diýär. Iki elinde de gylyç diýär özünde. Başga adamlar bir gylyç bilen ursa, Hazreti Hamza radıyallahu anhu iki gylyç bilen urşýar diýär. Onsoň şondan aňyrdan kafirlaryň arasyndan biri Sebah bin Abdullah Azza diýen biri gygyryp, Hel min mubariz diýen ha. Men bilen mübarize etjek barmy? Hazreti Hamza ony ýakyn görüp diýipdir, Eý, enteň näneň bäri oglanlar sünnetlemeýär sen. Sen Hudaý bilen pygamber urşak bolýaň. Gel sen diýip, gelen şo muny urdy diýä. İşte Hazreti Wahşi radıyallahu anhu ki sonra iman getirýär, bir daşyň gapdalyna bukup, şondan neýdäni belleýän şo, dogry göbeginden negýär-de. O şo tada Hazreti Hamza radıyallahu anhu şehit bolýar. Hazreti Wahşi diýär, sonra men diýär, öz işimi etdim men diýär. O çyk gaýtdym men diýär. Goşun galan men işim ýok diýen gurun. Goşun galan bilen men işim ýok diýär. Çyk gaýtdym diýär. Indi başga rowaýatlarda gelýär da ki, Hazreti Hamzanyň hakini jigerini atan kesildi ýa ol kim kesipdir ol? Ýa Hazreti Hend, Hend, Hende kesýärdi. Olam şondan arada bir gürrüň salyp durmak sen rahmetullahi aleyh. Soňra Hazreti Wahşi iman getirmäne gelýär. Peygamber aleyhisselam Mekke'ye gelýärkä 8 adamyň adyny beripdir. 8 adamyň adyny berýär. Şu 8 adam Mekgeň parsasy bar, gara parsasy. Şondan ýasyp da duramyzy öldüriň şular diýýär. Kän edep beripdir. Käbäň da o. Käbäň şu parsasyndan ýasyp ýatanlar öldüriň şular diýipdir. Şoň biri kim Hazreti Wahşi. Hazreti Wahşi ýol oýnaýar adam. İman getirmäne. Ýüzün dolaýar, külden kökelmeýär da. Diňe iki gözi. Peygamber jelesine gelýär. Onuň şu stellän şeýle açyp başlaýar. Eşhedü la ilaha illallah we eşhedü Muhammeden Resulullah diýen şu sahabalar ya Resulullah wahşi wahşi diýerler. Vurjaklar sahabalar. Ol at berlenler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem da'uhu diýdi. Zat diýme maňa diýipdir. Fel islamu rajulun wahidin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bir adamyň musulman bolmaklygy meň ýanymda müň kafir öldürmekden gowy diýdi. Zat diýmän diýipdir. Otam ýaňkyny getirýär bäre ýakyn geldi. Otam sen men agam öldürdiňmi diýýär. Ona awdan kep aýtýar. Elhamdülillahillezi şükür Allaha diýýär. Ki men bilen şunu ikram etdi diýýär. Men onu öldürdüm diýýär. Bana cennete ekdi diýýär. Hudaý sana köp şükür diýýär. Men niye şoňa rüsva etmedi diýýär. Ki men öldürdim hem cehennem oljakdym diýýär. Om ne form öldürdün? Ýa aýtýar, şeýtdim, şeýtdim, şeýtdim. Ne bilsem şunu şunu haýyş edipdir ýöne. Ki başarsaň maňa özüň kökelme diýip diýýär. Başarsaň men üçin narat bolýaň da, elinden gelýän bolarsa men kökelme özüň diýipdir. Pygamberimizin jelesesine gelende umumy ýüzi örtügili Nebi Aleyhisselam şu yzynda oturýan ha. Özüni şurum, gara Pygamberimiz näme etjekler? Narat etjekler yani. Oşa suratynda Hazreti Hanzala radıyallahu anhu Haki Abu Amr Fasygyň bu da ogly. Şo dadaki dädesi çykypdyr ewe Pygamber Huda sam ya Resulallah ejaza bir dädemi öldüreýin diýýär şonda. Şimdi şonuň imanlary ajib bir imanmyş eken. Bu gün biziň dädelerimiz musulman bilýäňmi? Elhamdülillah. Ýöne bizem enelerimiziň, atalarymyzyň öňünde şerigata ters dursa durmaly ýani. Täzeden sylagyň göňde, Hudaýdan göňde däl sen ýöne. Pygamberden göňde däl. Şu forum gaty bilen durmaklyk gerek ýani. Pygamberden bolmar diýipdir, öldüreýin diýende, ýok bolmaz, zat diýme diýipdir. Am şondan Hazreti Hanzala radıyallahu anhu Hazreti Hazreti Hanzala radıyallahu anhu şu da şehit bolýar bilýän. Jengi Uhudda şehit bolýar. Nebi Aleyhisselam şonu aýtdy diýe şeýle şeýle men gördüm ferişteler şony gosul berýär diýe. Olam jeň tökenden soňra habar alýarlar. Cemile diýip zenanasy almyşdyk, şondan habar alýar. Ne form boldy, näce boldy? Onu şeýle şeýle şo güje düşekdeş bolanda, şu jeň zadyň gürrüň boldy, şo durşuna gaýtdy diýipdir da. Gosl etmepdir ýani. Gosl etmän ýetişmepdir da. Näce ýetişmeýär? Her şey näle hem gürrüňde geljek da sahabalar şikes diýerler, şony eşidipdir ha. Şodur şony çykaýypdyr diýerler. Şony ferişteler şu zady gosl berýärler. Oşa suratynda bir sahabalar zatlar külün ewe gelip kafirler külün gaçyryp başlaýarlar da. Külün ugurlar çaşýar kafirler. Ugurlar çaşyp da näme etýärler şo tada? Ýa ganymat ýygnamaga durýarlar. Indi külden kafirler gaçyp gitdiler. Meýdan o mylly myjyr kafirler ölüp ýatyrlar. Hemme zata çelemçäş ýygna bermeli indi. Şu ýygna bermeliň arasynda ýygnamana durýarlar soň. Om her Hazreti Halid radiyallahu anhu wadandy. Şu palança atly bolup du Hazreti Halid diýipdirler, biz şikeslidik diýip, bunu ýok, heniz şikesliğimiz ak diýip diýýär. Näme bolýar şondan şondan? Ýaňky şol 70 nebereki bir ýaňky goýdy depede. Biz şikes ýetek etek inmän diýip aýtdy. Şoň daşyndan aýlanyp şo taýda bir ýalňyşlyk bolýar. Şol sahabala etekde, dagyň eteginde ýaň ganymat ýygnap durlar. Onam ola da depeden etek inip gaýtýarlar. Näme gideýil bizde ganymat ýygnaýyn diýip bilýän. Hazreti Abdullah ibn Zubair kän tabşyrypdyr ki, hey, duruň, duruň, gitmäň. Pygamber gitme diýdi. Ol jeň wagtyda bir zat diýip inýärler. Inen şo bir ýetek nefer şo bilen galýar. Hazreti Halid radıyallahu anh şo wagtda aňyrdan gelip bular gurup şehit etýärler o. Otam şu sıfır musulmanlar arada galýarlar. We de bir tasavvur et. Kafirler gaçyp gitipdirler. Musulmanlar da ortada pirgüzde ganymat ýygnap durlar. Otam aňyrdan atly gühürdikläp musulmanlar sürýärler. Bu tarapdan da kafirler kömek niru geldi anne, niru kömegi. Bular da yzyna urýarlar. Oň şu orta arada leşger galýar. Şije bir daraň diýlen goçýarlar ýani. Oşa taýda bir şeýtan da gygyrýar da Muhammed öldi diýip. Başlyk ölse, dige hemmesiniň ruhyýeti harap bolýar da. Gaty bir şony sahabalar daraň diýlen goçýarlar. Allah nesip etsin inşallah galany netijesini aýdyp bererin. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.